Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 8 september 2020 yılının men yerinde sizin bilen Murat Kurbanov. Şunki temamız Türkmenistan'ın prezidenti Aldar Köse mi ya da milli lider mi? Gelin şunu seyredip geçelim. Men şu mesele seyretmekten bir vaka olup Türkmenistan'ın içinde yine şunu size beyan edecek oluyorum. Gavur etrafında 30. Ağustos heptenin 2. günü ötün hepte yani yığınları bir oğlanı vurup öldürüyorlar. Şu yerde vuruş oluyor, yığınlar bilen gidişiyor, şu oğlanın 48 yaşlı bir adam. Şu oğlanın gidişiyor da bir kısantına yığınların yaralıyor. Munan vurup banita yani düşürüyor ediyorlar, banitada da ağır olup ölüyor. Şimdi yığınlar bir kanunçuluk eden son yani bunu yine öz keselinden öldü deyip gördüler. Olum bolmadı. Asta var ya düştü yine şondan öyle dik gördüler olum bolmadı. İnni olsa yine şu oğlan öğüne kasetti deyip yani prokuror baş edip şu iş yaptıracak oluyor. Yine şu yığınlar teritoriyo yani bir yerde bir teritoriyoda bir kontrol eden nokta bütün Türkmenistan'ın hem küncümünde Kerkiçi olsun, Dağışoğlu olsun, Körnövünç olsun, Türkmenistan olsun yani Türkmenbaşı olsun tapa oluyor. Bular Türkmenistan'ı öz hususi kerhanası hükmüne yani öz hususi üyü hükmüne öz hususi yani vatan hükmüne teriyerler. Şunun için şu bir kanunçuluklar oluyor. Arkasında da özüne Allah Köse deyip gören, öz Allah Köse bolup gören, özüne milli lider deyip gören bir kezzap haramlardadır. Onun adam Berdi Muhammedov urban oluyor. Şimdi şunu görenler köp, yine şunun için hazır ahallaki adamlar haf kakarlar gelip başladı. Şimdi şu ahallaki adamlar şu yığınlarını tutup ölecek oluyor. Şunu avlap yiyorlar. Avlap yiyor dedim, hakikaten şunu kovlap tapıp ölecek oluyor. Yine şu sebeple Berdi Muhammedov ahal velayetin maşinlerini, ahal velayetin adamlarını aşkavada inni koyuyor. Bolmasa ömüm karantin, ömüm yağdaylar ağır. Ne oldu da ahal velayetin adamlar geliyordu aşkavada. İndi şolardan korkup, yani hem vilayetlerden hem polisler çağırıp, usilini edip, yani öz yığınlarını korap, öz karnaşlarını korap, bu haramzada tohum dini öz bilen. Halkın koronavirüsten ölüp gidip oturanını, Türkmenistan'ın epidemiyanın katastrofik yağdayına seyretmeden, bular şul pul oğurlap, öz dukanlarını, mağazinlerini, süpermarketlerini yürüdüp, apteklerini yürüdüp, apteklerde yani narkotik dermanlar açık satıp içecek ne diyorlar. Prokurorların canıyan ya, polislerin canıyan ya, hiç adı edilen oklar sebebi arkasında prezident dur, yani Allah Köse dur, arkasında kezzap dur, olur basış geliyor. Bunun doğru düşünüyor. Men bu dağıtları bize bu dağıtları ettiriyor, ertesi günde men cevap vermeliyim. Men neydi cevap verirken deyip yani bunun fikir ediyorlar. Yine şu yallatlar Türkmenistan'da bulup geçiyor ve Türkmenistan'ın halkı, ilaytada ahalın halkı has yani kahır gelip şu Türkmenistan'daki prezidentin yığınlarını göllep olori gırcak oluyorlar. Şimdi başka da mesela köp Türkmenistan'da produktu verilmeli inni 3 hepteden beri kesildi. Produktu gımmat. Ol alyan aylığını yaşap barınok. Adamlar takminen 1000'den 1700 manada çeli orta çayla alyalar, ol aylığa yaşap barınok. Şun bir yollaşım bilen hataplak gördük. Maşgalatına 10 adam var. 10 adam şu yerde özü ve maşgalatı işliyor ve Ecet'in pensiyası var. Ecet'in pensiyası 580 manat. Yani özünün ve Ecet'in aylığı şular cemi 2800 aylık alıyor. Yani gidece geliyor. Bunun bir ay çıktıcısı 7 köp yani alyan pullarını. Bir ayda. Demek takminen bunun pulları takminen bir hektar yetiyor. Galan 25 günü, 23 günü şu adamlar ne etmeli? Neyle yaşamalı? Onun dine iyimetin görün ediyen yani men eşikler yani sirani paraşoklar
başka yolu çek bolsaň awtobusyň belli, benzinin o zatda hasap edemek. Diňe şu 10 adama iými tüşin alyan giýdecileri ýa-ni sosial kömegi we aýlyklary dogry bir hepde aýtdy. Diýmek adamlar beýlek günlerini ýa ogluk etmeli ýa-da ölmeli açlykdan. Yani şol ýalylar kyn Türkmenistanda bulum işleyen maşgala. Egerde işlemeýän maşgala bolsa 10 ýagdaý mundan beter. Häzir şu Türkiýeden ýa daşy ýurtdan gelýän pullary ine Türkmenistan halky ýaşapdy. Başga alaçy ýok. Başga da aýtjak zatlarym inni Türkmenistanyň prezidenti häzir ýaşlar bilen duşa, sallatlar bilen duşa ýaşlar köşüşdirmek üçin ýa şol galaýmady. Hakykatdan bolsa bu duşany zallarda ýa-ni ulus stadionlarda Berdimuhammedow ýok. Ýaşlar ýygnap, sallatlar, ýaşlar, studentler ýygnap, arkada şöhret diýip el çarptyrýarlardy. Ýöne videosunu alýarlar. Soň bolsa Berdimuhammedow montaj edip, ine Berdimuhammedow ýaşlaryň öňüne çykdy diýip, ýene şu aldar köze oýunlaryny edýär. Onam yalan wagt programmasy agzyn doldurup gurulýar. Ine bizim milli liderimiz ine ýaşlar bilen duşdy, oň bilen duşdy, konsertde gatnaşy. Konsertlaram prezident ýok, diňe tomaşlar var, elinde şarpyp otyrlar. Onu bir oturmuş video ýerde montaj edip goýarlar. Şol ýaly kezzap, maşennik, öz halkynyň halk düşmany, halky ölüp duka, bayramlar geçirip, çäýerler geçirip, ýa-ni obyektler açýar. Öz guruluş biznes dowam edýär. Halky ölüp duka, ne dermanlara pullar var, ne ýaşlaryň ýa-ni geçirmäne pullar var. Öz aýlygyna gidip, ýa-ni demalyş aparaty alyp bir barnisa eltip, ine men siziň milli lideriniz, men siziň arkadaňyz, ine bir tane aparata aýlygym ýetdi, men size berýän diýip aýt görün adamdy. Näçe adam öldü, onu öldürdiler. Näçe adamlar yitip gitdi, weýran boldy, çağlar gitdi. Yani ekologik katastrofadan ölýär, TV katastrofadan ölýär, ine epidemiýadan ölýär. Hiçbir öz gynanjyny bilýär, diňmi? Şu haramzada halkymara. Diňe Allah, yani bütün dünýäni Allah gelip, bize de Allah köze hemme zat gowlaşar. Ine häzir bizi gowlarlar diýip, men bir maksimal wagtymy çekmeli, soň bizi gowlarlar diýip, ýa-ni öz strategiýasyny ýürüdýär. Men düşünmeýärdim, näme bu adam beýle diýe. Indi düşündüm. Bu adam Afgan ýa-ni biznesmenleri salyp, Afganyň talibanlaryny salyp, bu Krasnovodska çeli arky maşynyny gelip, ýa-ni lehkawoýda, gurzawoý maşynyna gelip, ýük çekip durar, new dönümlerini. Arky Türkmenistanyň içi dolup galdy, Afganistan talibanlaryny. Ine şoro häzir wagt çekip ahir döwlet sataýmasa, başga muny dünýäde gowlajak adam ýok. O diýmek bizim watanymyz satdyga taýýarlap duran bir haramzada. Özem dogry düşünýär. Halk meni düşdi. Şu soňky pullaryny ýygnap, näçe gün galsa da soňky zatlaryny ýa-ni ýygnap, soňky güneçeli ogluk paraholuk edip pullaryna gaçkyçyk bolýan halk düşdi ýa. Indi muňa en atalarmyň studentlara häzir açyk köşe şun karantin mutordyny men çağıranyň alyp geljek, ýa-ni daşy ýurtlardan ýa. En atalar ýüzler aýdýan. Bir ýyldan bäri allak gelýän bizi. Bir ýyl bolu okulary oturanlar. Bularyň ne pullary bar, apşijitden kowullar, ne iýmene çörekler bar, ne dokumentlary bar bularyň, ýa-ni şu ýerde registrasiýa edip bir pasportlaryny ýa-ni kämilleşdirip, şöyle kämil galyp bir garaşar ýaly hiç tahtları yok. Onlardan haber yok. Bizim çağlarımız, bizim prezidentlerimiz ölüp dur şöyle haberimiz var mı diýse, men $50 geçirýän diýär. Halkym şoňa şey diýär. $50 öz ejeňe töläp bilip bir ay saklap bilýärmi şonu? Biz sana inanamyz yok, sen Allah köze diýip halkyna at goýuşmy. Özüňiz bir kelleňizi aýlan, bu argumentlaryny. Karantin men daşynaklar sal bilemok diýär. Sen birine idiotik hata edýän. Ýoluş Berdimuhammedow. Karantinde bütün dünya epidemiýasynda öz halkyny ýygnap,
halkın duruşunu gorap, yani medisin kömegini edip, halkı yani vaksinasiya edip, gorap, saklap, epidemiya karşı görüşüp, halkı goramaly. Bu bolsa, Türkiýede halky zyndy, pasportlardan düzen yok, vaksinadan ölen yok, kämillikleri hem yok, hiç şartları yok. Nillegal etdi, zyndy. Studentler wapşe taşladı. Bu görgüler bolýa sen salam ok. Ilgat pasostanly, ilgat konsullary bir-birden tapyp, ýa kömek etsin, pul kömegini etsin, dokument kömegini etsin. Orta hökümeti, Belarus, Ukraina hökümetlerine gürleşip, şolaryň bir çykalga tapsyn. Ona ama edem o. Yine de Allah koysa, bu ınanar ýalda. Bu bir näle edem kan? Häzir ine koronavirusda halkymyz gyrylýar da. Muňa bir 500 000 adam gerek halkdan. Näçip? Bir käwagt telewizorda şolary ýygnakda görkezýär ine türkmen halky. Muňa türkmen halky gerek, muňa Türkmenistanyň tebi walyklary gerek. Ogurlap çekip, muň gözüne diňe doğalar bilen gyzyllar. Serdaryn, Çiburaşkan, muň gözüne. Halk näçe ülse, näçe kırılsa, şonça amat. Näçip? Ay şular 2 milyon 300 halk var. Onu diýedik. Onun sosial ýagdaýlaryny düzeltmeli, olara iş tap bermeli. Näme gerek bolapdy? Kabinet ministr bu muňa diýse, ine şurýaly reisler atşaly adamlar getip başa ölsünler diýe. Göni, utanma. Ol Allah közeme milli lider inni şu sözi, şu soragy özüňize, ýa-ni soragy berinde jogabyny özüňize almışsın. Men size düşündürdüm bolup geçen zatları. Şol haramzada Türkmenistanyň halkyny gyrmanyň plany bolan soň Türkmen halky gyrylýar. Muňa bir 500 000 adam gerek. 2 milyon 300 000 adam Türkmenistanda köp. Daşynaklar unutdy. Ýollaryň açmagynyň gürrüňi ýok indi. Düýünden ýok. Ölsünler diýe. Muň arkasynda emhime gullugy we muň arkasynda ýa-ni gorog daşyrykdan gorog we öz halkynyň ýa-ni etkilerine, öz halkynyň adamlaryna ynanmak üçin haramlady. Ýegenlerine çelli olaryň ýa-ni bodyguardlary we ýa-ni securitysi var. Yerli halk däl. Bular Türkmen halkyna mala aňyrda dursun. Türkmen halkyna bir ýöne bir adam ýaltydan olar. Şonuň üçin men her wagt diýen, biz ine Türkmenistanyň prezidenti, ine bir gün kellesin aýlar, mehirlik bolar, şolun bir adam, ýaly Allahyň ady bilen doguldy, Allahyň razyçylygy bilen doguldy. Ine şonuň inatasy wady, şolun bir adam şekilli, ine şolun bir milli lider, ahir bize sereder, ahir biz ölüp durka ýa-ni kömek eder diýip özüňi allamaly. Dogun gardaşlarymyz ölüp, ağlap, gözlerimiz gurak gitdi. Dişlerimizi gysyp, çydap, dişlerimiz döküldü. Mundan beter näme gerek? Mundan beter inni diňe bir Türkmen halky gyrılıp bir 500 000 gaty ise 1 milyon adam goýdurup, şulam ýa-ni koronavirusda bedeni garşylyk görkezip bilýän öz-özünden dermansyz ölmedikleri saklap, şuň ýa-ni kartinkasyny edip, arkasyna inostan kompaniýalar salyp, neft gazyny ogurlar ýaly. Ine şu. Şol adam Türkmenistana östürme aňyra dursun. Şu bir azjak koza satyp biler. Şol ýaly bir kezzap haramlady. Ýa bu bütün ömrüne karyerasy hökümetde işlep paraxorluk edip, hökümetiň baýlyklaryny satyp, ýa-ni şoň üstünden kontraktyň üstüne pul alyp, ogurlap özüni alyp baran adam. Bu başga ýol bilen oga. Ya bir firma açyp gören ok, ya bir zawod kurup gören ok, ya bir ýerde işläp adamyň arasyna siňişip, ýa-ni adamlar bilen bile bir ýerde işläp gören ok. Hiç zat et gören ok. Şoň üçin bu adama biz garaşmaly adama diňe kezzaplyk, diňe paraxorluk, başga garaşmalanda ýöne şu garaşmaýan adamdan, şu aýdan adamdan gelip dur 14 ýyl. 14 ýyldan bäri däl. Onu öňe edip ýör. Biz ýöne ýa-ni bizim nişanlada däl şu.
Ine 14 ýyldan bäri ortağa çykyp öz öňki ýalatlaryny üstürüp şonu ökütdi. Şonuň üçin biz mundan näme garaşýar? Bundan hiç tadı garaşmanda şu ýaly adamlar ýol bermeli. Ya şu ýaly adamlar ýol başy bolsa, bizim halkymyz bolýar. Garyp ýaşamaga aňyrda dursun. Gyrlyp ülküp otýar. Iň şu erwet zat şol. Şonuň üçin bizim esas maksadymyz şu günlere ýetmeliler. Ine bu günlere ýetdik. Indi biz Uwotda günne Türkmenistanyň 600'den 1000 adama çeli ölýär. Birini közden almaly. Ya birini Uwotdyň içinde bir köz bolmaly, közden hem galyp gitmeli. Başgalaçy ýok. Indi koronawirusyň ýagdaýyna edelim. Öň bir Gurbanuly Kasymow tip içeri işler ministriniň ýolbaşçysy bardy. Şol ine 3 gün ozal ýok boldy. Gökçede. Yine de başka bir çinovniklar yani ýokarda işleýänler Bagly, Aşgabatly ýok bolup gidýär. Ýok bolýan adam köp. Türkmenistanyna köçe çykdan Aşgabatda, Ilaytada köçe çykdan ya adamyň iň köp bir ýanky bir kvadrat kilometrde köp adamyň ýaşaýan ýer Aşgabat. Aşgabatda köçe çykdan diňe palatkalar. Beýerde ýaş 3'i, 7'si, 40'y ýene barady. Beýerde palatkalar şu ölen adamyň ýatlary. Gowruk ýok. Moralar ýetişen. Jynada okap ýetişen. Şol ýaly epidemiýaň ýanky agyr görmüşi. Indi men garaýşym beýleki döwletiň tejribetine görä, ine Ýewropaň ösen medisina gullugynyň ýanky görüşüp epidemiýaga görüşüp şol epidemiýaň ilkinç ýagdaýy näme şonuň ýanky ýeňip geçişiniň tejribeti şol epidemiýaň ilkinç ýagdaýy 2-3 ay gider. Diýmek sentyabr, oktýabr. Noýabrda peseler olam epidemiýaň güýjü peselmez. Bizim gowşok ýanky bedenli, vitaminsiz adamlar peseler. Diýmek ölýän adamlar adalar. Ýöne epidemiýaň ýanky güýjü peselmez. Şonuň üçin şu zady diňe bizim bedenimiz ýeňämede hökümetden kömek ýok. Şonuň üçin men siziň hemmäňize haýyş edýän vitaminiň wagtyna ýatyň, wagtyna ýa çölüňizi sport edin, arasa howadan dem alyň, maska ýanky eliňizde perçatka, obrabotka edip duruň, öýüňizi günne 3-4 gezek ýanky obrabotka, dezinfeksiýa edip duruň, özüňizi goran. Hormatly watandaşlar. Allah köse Türkmenistanyň halk düşmany Berdimuhammedow sizi gorap bilmeýär. Oňdaşyndan ülsünler diýip kabinet ministrleri gün açaýdy. Şonuň üçin siz ondan rehimlilige, mähirlige garaşmaň. Rehimligem ýok, mähirligem ýok şol adamda hiç zat ýok. Bir boş adam, diňe pula ýatan adam, kezzap, paraxor. Muňa ol ortaň diýişýäli, po njemu türme plaçyt diýär, türmeler garaşyp durşmaň. Şoň tohumdan. Olam Türkmen halky şol türmäge gitmeli wagtyny saklapdy. Biz näçe çalşony galyp şol adamy ýanky jinaýata çağırsak şonça gowy. Diňe şu koronawirusyň epidemiýasyna ýanky soňky 2 aýda eden bir kanunçylygy Türkmen halkyna garşy eden hereketleri üçin muny ömürlük türmäge basmaly. Men misal getireyim. Sizin Fransada Macron ve onun ýanky birinji ministri şu epidemiýaň başlanana bir topar çäler öldüler. Bir topar halky gorap. Şonda da 100 000 oğlan halk öldü. 70 milyondan 100 000 indi prosent hasabyna her aýdan diýeti 1,5% bolýar. Şu töwerekräk. Indi 7 milyon 10%, 700 000 0,15% bolýar. Indi diýelim. Beýerde Fransada Macron häzir suwda çarpdylar. Şul eden etmişler üçin. Bolmasa bu samolyot ýanky agryatan adamlar bu baliniza geçip gördi. Ýanky TGV diýär, Trangan vites, ýanky Trangan vites. Uly ýanky güýçli çalt gidýän poýzlaryň üstünden geçip gördi. Ýanky Parijden, mesela gün orta
800-900 kilometri poyda 3 saatda geçiyor. Şuraya poyda 450 kilometr saatte geçen poydalar bilen geçirip gördü. Adamlar köp halaf etti. Şonunu da adamlar şunu cinayete çağırıyor. Bizim ağlar kösemedi. Türkmenistan'ın milli değer lideri hiç etmen bir topar adamlar ölürdü. Ölümümü de otuyor. Hanım cevabını kim vermedi? Türkmenistan'ın hükmünü dolunduruyan günlü yani hareketler edip halkını korap, epidemiye karşı uğraşan hükümetin yolu açtı. Cevap vermedi. Kim cevap verdi? Sizin her karınlaşınız, eceniz, oğlunuz, kakınız, doğunarınlaşınız, ölün adamın esası cevapkari Berdimuhamedov yadınızdan çıkarma. Başka adam yok. O Sağlık Uğraş Ministerlik yine şol koyan şol adamı. Şol finansiyo dedi. Türkmenistan'da Berdimuhamedov bir zat diýmese edilmeyen son adamlar ülküde oturuyor. Bulum diyen ortaya okuyupsız bir idiot bütün dünya tormuzu. Ne şonun? Şonun için yine size en cevapkar adam Türkmenistan'da hem de sonki 2 ayda ondan ömüm ölün adamların 14 yılla diýmedim diyeni Türkmenistan'da bir 70 bin adam öldü. Şu 70 bin adam ölün adamların esası cevapkar, günahkarı Berdimuhamedov. Kaçanda sen bir adamı öldürsen sen türmeye gidiyorsun. Kaçanda sen 70 bin adam öldürsen sen türmeye gidiyorsun. Kaçanda sen bütün Türkmenistan'ın maşgalalarını bolup daşına yankı mecburi alayda kovup olaram şöyle blok edip getirtmeyen, pasporttan düzeltmeyen o adamlar o yerde ölüp onun cesedi başka bir devletlerde kalıp bir yerde maşgalalar pıtrap ayarlar başka yankı maşgalalarını taşlap eğerleri maşgalalarını taşlap maşgalalar bozulan son hani o cevapkar ve günahkar kim? Yine de Berdimuhamedov. Muhişat bolunu sen kalkozda bir toğuk olsan basılıp gidiyor. Konstitusiya neydi? Hani kanunlar? Hani bizim Türkmenistan'ın yani konstitusiyanın esasında cinayet kodeksi, Gраждан kodeksi, hani konstitusiya, hani kanunlar, hani prokurorlar, hani MHM işgalleri, hani kabinet ministrinin yani orunmasarları, ne yapacak diyen ok yol oluşturtuna. Siz kanun olayanız yol oluş prezident. Prezident çopan yalı dendir kanunu gününe. Ne yapacak kalkmasalar diyen ok. Sebebi Türkmenistan'da devlet yok. Türkmenistan'da kanun işlemi, Türkmenistan'da hiç tadı işlemi. Türkmenistan hususi devlet. Berdimuhamedov'un cüzündeki devlet. Yine ben şunu düşünecek olayım. Şunun için yine şuraya da hatta bol geçiyor. Ben size bir vakana edeyim. Türkmenistan'dan gelen haber. Men bir tanışımın kakatı halk maslahatına saylanıptır. Şu gün var ya. Ay menen bir tinanç göreyin, bir halk maslahatyny göreyin diýip ýazyldım diýä, bardyk diýä. Halk maslahaty geçmäke öňünden bir näçe gün öňünden bular Tırnovkaga çýarlar. Bir gara dala gitdiler diýä, Swed ýananok, Sehirje ýakyp 7 saat bizi pampersa sakladylar diýä. 7 saatda biz diňe repetisiýa etdik. Arkadagy şöhrat, elimizi galdyrmaly, arkadagy şöhrat. 7 saatda balamda yani pampersın izinden durup bolanok diye. Songoy verdiler diye. Tuvalete de gitmek kadagan, turmok kadagan diye. Huday sakladın inni şöyle barcak geldi. Ondan sonrası gün bulur yani kalkmazsa da diyorlar. Giyece 2'de el diyorlar şöyle. Giyece 2'den içinden saat 9'da çeldi 7 saat saklap şöyle arkada şofrat trunk geçip pampers'tan zip dimara yerler diye. Men şu yaşlılara diyeyim. Pampers çağlarda hep 3-4 saatten çalışın diye. Bir çağa bir fife, şon Pampers'ın hükmen çalışmalı, saklap bolan ok. Eğer siz 7 saat saklayan mı sonra, onunla size de virüs, epidemi ya da başka şuraya yani kesilleri size geçirip sizin aladağını edemiyor. Studentler aydımay diyorlar. Yemede stroyda durup. Vaksina urulup bulur yani özünden gidiyor. Aşağıdan çekip alıp bir yerine koyup yani video düşürüyorlar da prezidente koyuyor.
Häzir garşylyga taýýarlyk sallatyn maşrofka diýerler. Aç, suwsuz, vaksyna urulyp bulan ýanky bedeniň immuniteti pes bolan soň ýürek durka çaşyp ýalar. Ölýänler amma açyny. Näme gerek bular ýalatdy? Berdimuhammedow, siz idiot olar dogry, ýöne bizim halkymyz idiot da. Näme gerek şu zatlar? Hiçbir manysy barmy şuň? Sizi gollamayan bolsalar, sizi bütün Türkmenistan ýigrenýän bolsa, size bir ýüzüňiz padoş, maskara bolup ýanky öwrünen adam. Ýöne biz beýle däldi. Biz özümizi hormat goýan adamlar. Men düşünemok şu ýaly maskaraçylygy, hramyň edýän işlerini nüjeli gözüňize ýetenok. Nüjeli bir inni şul adamlara, o ýaşullara, pampers oturan ýaşlar nifsini alany. Ağırmasa ijemizi oturtup görmüş şeýle. Oturup görmüş öýerde pampersli. Şuraya haramlady. Hudaýda galan. Şuraya şol ýaşy üllüsem gitjekler, halk maslahaty Amerika, beýlik Amerika diýip, muny ýöne şonda da basşylyk bak diýerler. Indi men diýjek bolýan zadym, bir şol prezidentden, oň ýygyndlaryndan, dogonlaryndan halkym doýdy, polislaryň doýdy, prokurorlaryň doýdy. Hemmeler doýdy. Halk galmana taýaryndy. Kaka, käbir, gäbir, äno, gämi, bagyr, gökçe, ýaşlyk we beýlik ahylyň, ahyl welaýatynyň ýanky owulary, beýlik welaýatlaryň etraplary, welaýat owulary hemmet taýarlanmaly. Biziň wagtymyz geldi. Hormatly watandaşlar. Ferdim. Ýanwardaky ýagdaý. Martdaky ýagdaý. Şuň ýagdaý men beýlik ýyllara aýdamam. Ýanwardaky ýagdaý derdim. Martda ýagdaýy. Martyň ýagdaýy, şuň martynyň ýagdaýy ýanwaryň ýagdaýyndan has beter. Martyň ýagdaýyndan şuňky sentýabryň ýagdaýy has beter. Dine dinamika aşağı barýar. Ýagdaýlar dine kynlaşýar. Diýmek, bizim öňümizde häzir açlyk başlar. Ýa şuň buğdoy plany bolmagan soň 1,5 milyon ýygnadyk diýip 350 min ton buğdoy ýygnap, yetmeýän buğdoylar çörek edilmän, ine açlyk bolan 2-3 aýda. Bizim agyr günlerimiz öňde. Mundan başga, bu haramzada karantinli, gerekli ýerine karantin bolanýar. Gerekli ýerine de karantin bolanok. Adamlar paxta sürýär. Dıkmışyp awtobusda gidýär. Adamlar oçukda dur. Pul almak üçin. Adamlar Novotda dur apteýanyň öňünde. Adamlar Banisada bir-biriniň üstüne ýatyr. Hani karantin? Näme üçin goraňdy o adamlary? Şoň üçin haçan biz açyk aýtmaly diýip öňe çykymyzda karantina etmän. Karantin diýip bu adam ulanyp bizi öldürüp gelýär. Biz şonu geçmeli. Karantin doğru etmeli. Onun için maska aranızda 1 metre distans saklamalı ve elinize yürütüyen spesial dezinfektör almalı. Şoýan özüňiz goran ýöne inni açyk aýtlar almaly. Inni hem Mehmet hekimlikleriň öňüne barmaly. Hekimlikleriň öňüne bar, hekimler prezidentiň wekilleri, ol prezidente aýdyşyň ýaly boldy bolýar. Şo ýere baryp öz arzyny şikaýatyny almaly. Ferdim men indiki videomy men şo ýerde size jikme-jik düşündirim. Näme biziň hakymyz bar we näme üçin biz şonu etmeli? Sağ olun, indik gepleşip görüşelim. Sağ olun.